Indi iri adamlar, hormatly mehmanlar, oğudan tansırışın yüreklerimizi, kalplerimizi buysan ştoğru. Indi oturun ordaşım, aşıyla şantıklı günde toyda serhanlarına bedik veriyen nadan ıgmatlardan iyi iş oturmaklarımızı sizden toy eylerinin adından haşi diyası oğudan fırsatlarda. Indi iri adamlar, hormatly mehmanlar, ine görüşün diyali. Bağ toyun oğudan fırsatlarına, yaşlarımızın şanına, oğudan oğardıları yollama için hormatly oğanın yaşlısı vadiydiler, yani Kuva dağına takna şariyaz, hormatly Kuva dağı olmalı. Indi edil himmemize ma'lum olşaly, hormatlayan, silanayan Kuva dağımız var. Aklıktan, peklikten, sadalıktan bir dünya. Elbette edil himmemize ma'lum olşaly, şoň üçin hormatly Kuva dağına takna şariyaz, bir yaşlıyım var, hormaty wadiýany. Şoň üçin hormatlayan, silanayan Kuva dağı. Gelay sahna mümkün bolsa, oğudan fırsatlarda arzu meydan şamyza size garaşýar. Ana hormatlayan, silanayan Kuva dağymy biziň sahnamyzda, aýratylykda Kuva dağı sahnamyza hoş gördük diýär. Ne şuun beýik bir bardan dilege diýäs, goý Kuva dağanyň ýaşyny biziň hemmemize bersin. Kuva dağymyz bir owanyň hormatlanan ýaş bolsa, şoň üçin Kuva dağı sahnamyza hoş gördük diýäs. Dağym toýlar gutly bärik bolsun, ýaşlarym bagty bolsunlar. Ne bir ýakynlardylar bar bolsa ýaşlara ýollasaňyz, aşylada Kuva dağı bir ajaýyp goşgu şemelleriniň ýürüýti ýaşlarymyzyň bagty toýuna taýlapdyr. Ädir Kuva dağymyz şol owadan fırsatlarda ýani ajaýyp goşgulary asyda ýetirer aşyna. Kadırlı ve hormatly toşaşan elil mihmanlary hemmemize ma'lum bolşýary, obamyz ogly hormatdan peýdalanan, o ýaşlary bilinmeýän Mogollim Bayramayın hemme obamyzyň Lukmany Gurulkanymyň şol oğlunun gelin toyuna hemmemiz ýygnaşyp oturýar. Sebäpkary Şahnazar bilen Altyn Jemalyň toyuny kutlamaga gelip oturýarlar eken. Indi benim şu toýa niýetlep bugünden kini süýjü arzuw edip Şahnazaryň adyny bir kimen goşdum. Şonu eger ruhsat etseňiz dikkatyňize ýetirmekçi. Yüreğini söýgü odun döredip, döredeniň kutly bolsun Şahnazar öýden çyksan şol aşakyda seredip, seredeniň kutly bolsun Şahnazar. Ýaşygyň hiç wagt çykmaýar ýatdan. Degenjiň içinde artykdy çäkden gatnap ahirleýiň ýatdan alanganyň kutly bolsun Şahnazar. Işığı yüreğinize körüp, köpkezin uğruna solup sarılıp, geldi fırsat, koşu yürek birikip, durmuş toyun kutlu olun Şahnazar. Biriniz gün olun, birinizem ay, birin peykan olun, birinizem yay, Kaban, buluk doktor, Kıblan, Bayramay, kece o toy kutlu olun Şahnazar. Toy kazanına dürül takan biçirip, devletli kapına gelin düşürüp, koşu kumur yani, gelin koşulup, uzak ömür nesibesin Şahnazar. Karıcımlar hemmenize başı olup, kuvanup, beğenip vakti hoş olup, uçak oluyor, kanat bağlap kuş olup, maksat muradına yetsin Şahnazar. Mihmanlar gelip du, yakından yağıttın, hoş haber yakımlı, ehlice zattın, bazarva gelipdir, paytat aşkıvattın, süyücü arzuların kaysın Şahnazar. Yegin nurdu aydın sazın Mogollin, uzaklardan gelmek bugün katı kıyın. Gemeş toyda, salan nırsım düğünün ol hem bir yol aydın aysın Şahnazar. Birisi ecekeden doğulların var, dayın var, daydın var, yegedlerin var. Baştan ağır toyun soğunların var, adın yeke yeke tutsam Şahnazar. Toya gelipdir.
Şadiyanı gülüp dur, başı göğün alıp dur, arzuvasın şanlıdır. Anlı yakın komşusu, oğullarımın yarısısı, Süleyman Toy'un başısı, kutlu olun şanlıdır. Cumabay, Kazabay, Cevran, Beyaşimi, Kuday versin görüklüğünün yaşını, ehli yar dostların kılattasını, var bolsa kulluktaş dostun şanlıdır. Giysen çıksın konsullar boyundan, hemme hoşal tutan durmuş toyundan, köp sözleri, cevşip ayttım oyundan, kuvat sahil aydır, dostun şanlıdır. Söz vereniniz için köp sağ olun, hemen toya getirdim daim. Kulaklarını genç devlet kılıp alıp içsin, ben koşun buraya koşarak gelmem lazım hocam. Toyunu kutlu olun yanımına gidelim. Ne birce el sarpalyňla edidi adamlar. Kuwa dağışyn, şular ýaly ýaşullar owamyzda ýelimizde köp bolsun Allah şan. Sebäbi biziň başymyz şu ýaşullar. Kuwa da agam janyň sag oturup ömrüň uzak bolsun, bertewen owadyň belent bolsun. Ýeşiňle ululysyryklar ardy edýäs. Ne edidi adamlar, hormatly mehmanlar, ýaşarmyzyň agşamky dawarasyny asyz bilen birlikde uly şatlyk şagalaňa şowhuny besläp dowam etdirýäs. Toýumyzyň owadan burdatlaryna hormatly şanadaryň mehriban kyblasy Bayram Maýmogulymyň mehriban kärdeş ýoldaşlaryny taknaşarýas. Hormatlanýan bilim ustadlar bolmaly. Emmäňde birlikde toý taknaşarýas. Owadan burdatlarda ardy aýtmak nowaty sizden aşonyň üçin toýumyzyň mikrofonlary size garaşýar. Hormatlanýan sylanýan Bayram Maýmogulymyň mehriban kärdeş ýoldaşlary. Altyn nesillerimize bilim berýän Mogulymlar kollektiwi bolmaly. Emmäňde birlikde toý taknaşarýas. Geleliň mümkin bolsa, Tavaraň başynda da belli geçdik, adymy da agdaldy, agdalan aqdymel. Bugun toý gününde diňe ýaşary ýürek arzularymyzy beýan etmeli. Şonuň üçin hormatlanýan sylanýan Bayram Maýaganyň mehriban kärdeş ýoldaşlary. Hormatlanýan bilim ustadlar tahnamyza hoş gördük diýäs. Toýlar toýlaşsyn. Başyny. Sağolun, ana bugun mektebimiziň iň mersilenýän Halifa Mawlym Bayram Mawlym owamyzyň bir eli ýeňil bir lukmany gulruhlyň öýüne gapyňa bir iň bir döwletli gapyňa bir ajaýyp gejebe düşdi. Bugun sen düşüren geliniň sana hyzmaty buyursun, agtyk çoğuluk söýmek nesip etsin. Şanar seniň hem altyn bilen şonu tutýan bagyt toýuňna, diňe maşgalaňyna saglygyň, agdaýerligiň bir gülkeniň hökm sürmegini arzu edýän. Şanadar ýene geljek ýylllarda bir goç-goç ogluň bolsun, örme taçky ýyllaryň bolsun, sanlyjaga salan goşlaryň aýrylmasyn, çanaga goýulan aşlaryň aýrylmasyn, sanlyga salan goşlaryň aýrylmasyn. Şanadar bagtly bol. Bir kollektiwimiziň adyndan kiçirek bir şonky bir dawalar gülüň ýatlatyp durjak sowgatymyz bar. Şunam şunman ruhsat edin. Bayram Maýmogulym doktor ne şu kötükle taýyny kutly bolsun. Şanadar bagtly bol. Geljekde iň maşgalalaryň biri bol. Halkymyza we tarih ýolgydary ýetişdirýär. Sağolun, şahsy fursatdan peýdalanyp ine kollektiwniň Mawlym Bayram Maýaga ne Eli Lukman, Gulruh Joramyň goňşulymyň bag ne şanadaryň bag toý bilen öz adymdan Bagtyar maşgalamyň adyndan tütürüňden gutlaýan ýaşlar bagtly bolsun, görjegi gowluk töýjegi perdent bolsun. Ýanaňyndan toýu ýersin. Elimi dama şuly toý dip gelelim. Ýene gowluňdan tagamançy guturup gelip şunu alayıp toýly şadýaly fursatda oturmak hemmemde meýter etdim. Toýluň goşa-goşda gutly bolsun ýene bir. Bayram Maýmogulym Gulruh doktor toýuňyz gutly bolsun. Allahydan dowamly bolsun. Şanadar bagtly bol. Şanadar özlerine bagtly Bayram Maýmogulym Gulruh doktor geldiňe ýaşy. Halipa toýlaryň bolsun. Şanadar gelengeliň aýaçysyn, hormat toýunda. Bayram Maýmogulym gelengeliň aýaçysyn ýaşlar bar. Sağolsun aýdýasynda asowator bar bolsa goşuryp bilýäňiz şeýle bir ýadygarlyk toý suratlardan düşüriň ýaşlar bilen birlikde hormatly Bayram Maýmogulym aşeýle Gulruh gelenje bir ýadygarlyk toý suratlardan düşüriň mehriban kärdeşlerimiz bilen birlikde. Abidan oşully dawaranyň owadan burdatlarynda ýene-de ýaşarmyň akbaltlarynyň şany ak arzulary ýollamak üçin hormatly
Gülruh doktorun mehriban kardeşlerini, aşoltanı mehriban klassdaşlarını tahnamlaşarıyaz, toy utolarını haýyş edýäs. Hormatly lukmallar, Ayratinam Gülruh Gelejanın mehriban klassdaşlarım bar diýdiler, ajaýyp tawramada bedeg berýärler. Aşonuň üçin hemmäňiz birlikde toy tahnamlaşarýaz. Mehriban kardeş ýoldaşlary, aşylada hormatly klassdaşlary, Gülruh Gelejanın ýakyn insanlary. Ana gelen mümkin olsa insan adamın sağlığına seyrediyen lukmallar olmalı, ayratıllıkta toy tahnamlaşarıyaz, sağlıklı sözlerini haýyş edýäs, iň gowardylar ýaşlary ýollarlyň. Äzir olaryň arzularyndan soňra daýdaýdalar we aşylada mehriban goňşular, owadaşlar we olaryň arzularyny diňler, ýöne ondan öňürti hemme kardeşleri aşylada mehriban klassdaş ýoldaşlary, Gülruh Gelejanyň ýakyn insanlary iň gowardularyny mehriban ýaşlarymyza ýollaýar. Ana hormatly Gülruh Lukmanyň mehriban kardeşleri, aşylada hormatly klassdaş ýoldaşlary, sahnamyza hoş gördük diýäs. Toýlaryňyz gutmarak bolsun, mehriban ýaşlarym bagty bolsunlar, hormat sizden, gelek sizden, başyny. Ha oğlum hemmede salam istiadı çıkılın. Nemen şuncan yapacak çağırlıktan koydaşım Gülruh Joran gelin alt patiye kaynene olup patir. Bayramay kaynağımdan kaynata olup patir. Buların öýüne ulu toy, ulu şoğun. Şuna menem koşulup sorun hemmesinin canlarının sağ olmany, görjeklerinin gow olmany, ýurjymyň hem oğul gyýlary köpräk ösdürip ýetişdirmegini. Ana durdu canım sağaman gelsin durdu. Oğum toyunu şeyde oturmak nesip etsin. Allah canım yolları açık. Kedelçilikler soğulup hemmemiz ağzı birlikte gidip ağzı birlikte katlaşmak nesip etsin. Oydaş kaynını oldun. Tuğulime kutlu olsun. Bayramay kaynata oldun. Kutlu olsun. Tuğulime hüvri köp olsun. Sağ olun. Ha oğlum, toylar toya ulaştın, eller yağa bulaştın, qadanna palav piştin, gelinin ayağı düştün. Yaşları bağıtlı olun, mehriban klassdaşıma gülüp hizmet edin. Koy biz gelennemi dama yüzün gülüp dursun. Bağıt kuşu evinizden uçmasın, gam çekmeklik sizden etip etmesin. Allah'ımdan yeni yeke dilegin, ırshal devlet ağzı verlik gitmesin. Bağıtlı olun. Gülruh bayram toyuňyz gutly bolsun, geliniň aýagy düşsün. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Gülruh bayramay bolsa toýuňyz gutly bolsun, geliniň aýagy düşsün, innik toýlaňyzda Hudaý ýetirdim. Gülruh gelje bayramay aýagy toýlaryň gutly bolsun, geliniň aýagy düşsün, dama toý dikkeleli. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Gülruh bayram toýuň gutly bolsun, hizmet bersin. Sana bilen altyn zanam hemişe bagtly ýaşasin. Geliniň aýagy Ýaşlar bagty bolun. Yaşlar batlı oldu. Öyle oldu bari. Geldi bayılır. Sağotymyz goşulaly. Köp sowgatyn aýdýar, sowgatlar bar bolsa goşuryp bermeli. Aşylada bir suraty da düşürýän, ajaýyp tawramyzdan ýadygarlyk galar ýaly, hormatly Gülruh Gelejanyň mehriban ýediz kardeşleri, aşylada hormatly klassdaş ýoldaşlary, ýaşlar bilen birlikde janyňyz sag bolsun, goşuran toý sowgatlaryňyzdan, toýly günümizden ýadygarlyk galsyn diýäs minnetdar. Ine toýumyň obadan purtatlaryny, şanalaryň mehriban daýlaryny, agary berdi hormatly daýdalaryny Ayratinam Daşow şäherinden dawramyza atnaşýan mehmanlarym bar diýdiler. Olaryň birlikde toý tahnamlaşarýar, sagutly sözlerini haýyş edýär. Anemme daýlar daýdalary ýegenler çykanlar Ayratinam Daşow şäherinden dawramyza atnaşýan 7 mehmanlar. Sizi öz aramda toý tahnamlaşarýar, toý utawlaryny haýyş edýär.
iň süýjü arzular ýaşara ýolusyňyz. Ana ondan soňra dawaramyz siz üçin owadan aýdym sağlara beslenir. Ana şonu da hemme mehmanlar ýene-de goşuşup sahnamyza tans ederler. Olar üçin tans eder ýaly owadan aýdymlara ine biziň meşhur waşymy Şatlyk Atajanow dowam eder. Aýony tansa geçmeden öňürti ana hemme daýlar, daýdalar, ýegerler, çykanlar geri bermeli. Aýratynam Daşow şäherden dawaramyza atnaşýan mehman mehmanlar atydan birlikde ardu meýdançyna şaryat tiýdirek sahna geleliňle mümkin bolsa atyňy toýmyzyň agaly berdi ýaşlaryň wagtyny almaly. Ine şol günü ýaşlarymyzyň agşamky dawarasynda töwlemi ardu aýdan mehmanlar diýsen käm boldy. Şonuň üçin bir tiýdirek sahna gelseňiz mümkin bolsa iň süýjü ardular ýaşlara ýollaýan. Ana hormatly şanadaryň mehriban daýdalary, ýegerleri, çykallary, aýratynam Daşow şäherinden dawaramyza atnaşýan mehriban mehmanlar sahnamyza hoş gördük diýär. Hormat sizden başlyga. Bayramay ilkin toýuňyz geldi, toýuňyz bilen gutlaýan. Akjyl daýlarym aktyk toý bilen gutlaýan. Goda aktyklarynyň oglunyň bagtyna goýup ömür sürmek nesip etsin. Şanalarym bagtly bolsun. Bagtly ardy bir meseleleriň biri bolsun. Yegelim şanalary bagtly bol, bayramay ağa bagtly ruhçy hyzmatyny ýersin, bagtly ýaşa. Kömsa bolsun aýdýas, mehriban daýdalary, aýdylan arzular hasyr bolsun, janyňyz sag bolsun. Aşeýlede mehriban mamazam marakany, mamazam sahna gelse, owadan bir zatlarda şanalaryň mehriban mamasy. Aşeýlede arzu aýdyp bilmedik mehriban daýdalary, ýegerler, çykallar, hemmäňiz gelseňiz, aýratynam Daşow şäherinden dawaramyza atnaşýan toýmyzyň arzuly mehmanlary. Atydan birlikde sahnamyza şaryas, agutly sözlerini haýyş edýäs. Hoş gördük diýäs, ýene bir ýoly başlyny. Bayramay günü yerine ayağı düşsün, koşulan öyle koşarlarsın. Artık yani mutlu olsun kay. Yine tıkkası versin. Sonra hemen de olmak neyi versin. Koşulan öyle koşarlarsın. Nazar bagtly bol. Nazar altyn ýerin bagtly bolam. Nazara baklar. Nazara baklar. Nazara baklar. Kömsa bolsun aýdýas, aýdylan arzular hasyr bolsun. Indi sowgatlar bar bolsa gaçar haýyn goýuşup bermeli. Owadan bir zatlarda ine pena videosu gibi ýadygarlyk ýadga galdyrýar. Janyňyz sag bolsun, hemme ýakyn insanlary minnetdar. Asadan nazar kömsa bolun. Ne şanalary toýly günde aýdylan arzulary işiňden hasyr bolsun diýip, sebäbi şu arzularyň aslynda siziň şundan başlap geçe günleriňiz şulara baglydyr. Indi edil adamlar, hormatly mehmanlar, biz dawara gatnaşýan hemme mehmanlarymyzy ähli, klassdaşlar, kurdaşlar, akardaşlar we hemme mehmanlar aýratynam gudalarym orta tansa çarýar. Aşol sanda ýaşlaryň birlikde dawaramyzy şowhully, ajaýyp joşgulu toý aýdymsalary beslep aýdymsal sungatynda ýaşlarymyzyň köňül köşünden tag turan biziň meşhur waşymyz Şatlyk Atajanow dowam edýär. Hani bejen tanışar ya tujema sans ediyes. Hani bejen tanışar sans ediyes. Gökçüdür osi, cirenin jorosi, izlerin zerresi cennet. Aşka vadarası, yürümün yarası, gelir zarısın cennet.
tapayın o bize. Sen bana, sendir bana, bana kendi gerekten bir bayılırım ama. Kumbarım, olmaz sevgide tapılsa, sevse yüreğimde. Kumbarım, senin sevgide taptım ben, sevdim ben yüreğimde. Let's go! Hadi gelin, bu da devam ediyor sansımı. Yine devam ediyor. Severim vay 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 vay. Severim yar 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 yar. Gitme ağladı, sevdim benim elimde. Yapma ağladı, baktın benim elimde. Sen bana, sendir bana. Bana kendi gerekten bir sır bayılırım ama. Kumbarım, olmaz sevdiğinde tapılsa, sevse yüreğimde. Kumbarım, senin sevdiğinde taptım ben, sevdim ben yüreğimde. Son ki everybody. Hadi elleri burada devam ediyor. Hadi klaslaşları, Son ki, let's go. Yandırdım kalbimi yaman, ey göz keman, derdime inan ya. Sensiz yaşayabilirim, ey sevgili canan, derdime inan ya. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin ya ya. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin ya ya. Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. O sen olsan bari, sen olsan bari ya. Sen olsan bari, sen olsan bari. O sen olsan bari, sen olsan bari ya. Sen olsan bari, sen olsan bari. Ay bir kelam olasın. Alamayacağımız olsun ya. Rakslar, hadi elleri burada devam ediyor. Siley let's go. Narin narin yarim, ya düştü hayalin. Ne olacak şimdi halin? Narin narin yarim, narin narin yarim. Ya düştü hayalin. Ne olacak şimdi halin? Narin narin yarim. Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Mavişim mavilendim, tapınaki gütlendim. Mavişim mavilendim, tapınaki gütlendim. Boz tutmuştu yüreğim, seninle yenirendim. Boz tutmuştu yüreğim, seninle yenirendim. Karamel olsun beyneydi, aleydik ya baby. Alamuslar acimaz, aşk haytikeydi. Ruhatatak antilva, italiği havilla. Bici kala hankaba, deri kulüba adilla.
Verdim alemin cemi Kalbuli gülü kalktı seni Süper lady Cihan olsun my baby Verdim alemin cemi Kalbuli gülü kalktı seni Süper lady Cihan olsun ya baby Hani eller yapardı Devam edeydik matanın sualları. Inden hemmemiz dans ediyaz. Davramızın esası aydımcısı Süleyman Cumaşev devam ediyor. Hemmemiz dans ediyaz. Hadi birlikte devam edeyim sanatçı. Çalışa, kara gözlerim yarışa, elbette biri orta işe. Havadan gözlerim karapı, havadan kıyının karapı, bir günde gelişim oldu.
Matika.
diýäýsin, köp sag bolsun aýdýas. Sen me tant edenler, yigit gyzlar janyňa sag bolsun. Indi oturum ornaşyň aşyla şantly günde toýda serhanlaryna beleg berýän nazy nygmatlardan eýiş oturmaklaryňyzy sizden toy eýleriniň adyndan haýyş edýär. Indi toýgyň obadan prototlarynda kıyametün goňşdan diýişýäni döwleti maşgalaryň agdyr goňşulary saklapda şaryaz. Nädir? Rahman goňşularyň arzuwlarynyň soňra dawramyzyň iň bir ajaýyp obadan prototları bize garaşýar. Şonuň üçin hem goňşulary edip obadaşlary aýratynam görüli etrafynda dawramyza atnaşýan mehmanlarymyz bar. Ýagny toýta gelnece diýdiler. Sizden birlikde toý sahnada şaryaz sabutly sözlerini haýyş edýär. Aneme goňşulary, goňşy genejeler we goňşy ýigitler, goňşy gyzlar hemmäňiz birlikde toý sahnada şaryaz. Ondan soňra hemmämiz birlikde bagy şampanlardan hemde asyjylyk tortundan dadarys. Ýöne ondan ömürti ähwan goňşulary edip obadaşlary tidi toýumyzyň mikrofona şaryaz, agutly sözlerini haýyş edýär. Aýratynam toýta genejenin birlikde sahnada şaryaz. Obadan prototlarda iň süýjü arzuwlary ýaşara ýolasylar başlyna. Sedir şin samolun çiğin bayram guluru sedin şun öýüňizden ha çağaçyňyzyň keçegede gelip düşdi. Sedin beriňizde gaýnana boldyňyz, beriňiz gaýnata boldyňyz. Hudaýjan tedi el mütamışlyýan şatýan gulgulgyny göreli. Beýlek çağaçyklaryň toýuna geleli. Şo ýallardan nazarjan denim ýanyna haltyny ýydylan ikiňizde durmuşun iň gowdatlaryny arzuw eden Allah jantede näçe ýaş eçilen bolsa şonu diňe söýülüp tüýjülükde, arzuwyrlykda, şu döwletli maşgalada gowy ýaşamaňyzy, çağa çyklaňyzyň, ogul gyzyňyzyň kän bolmagyny, gul ruh bilen bayram doganmadyňam diňe artyklaryny gözler mär ýetişip bermeklerini arzuw eden wagt bolun. Hudaýjan elmydama toýa geleli. Indi goňşularam gelsin mümkin bolsa haýyş edýär. Sen goňşulary arzuwaýçaklar bar bolsa gelip bermeli. Başlyny. Bugün oğlum bayramma gelmen gururuk toyun kutu boldum. Körhol ganalar can atını baktı bol. Görüyordun hiç ma koymadın. Gururuk bayramma şun tutturan toylarımız kutlu olsun. Nazarcan baktı bol. Bağıtın hiç vaat büdüremesin. Sağ olun, bayram aytayın, toyumuz kutlu olsun. Gelen gelin ayağı düşsün. Hürmet buyursun. Paçaklanmadan toya alalım. Bayram ayağa guluruk gelce toyumuz kutlu olsun. Gelilere mi bağıtlı, meniyim gelillerden bağıtlı olsun, şanadar bağıtlı olsun. Nadarcan bağıtlı var, koşulanımla koşagar, eçeğine diyadene hizmatı yersin gelin. Görüldeli gelillerin biri var. Yaşlar bağıtlı olsun. Neden? Altın bağıtlı olsun. Bayram ayımı olayım, gururuk doktor, toylamız toyulursun. Şimdi bayram ayağı gururuk geçce, ayağı düştü. Bağıtlı olsun. Bayram ayımı toyulursun. Gelin ayağı düştü. Şatırdan tamam gel. Onun toyuna gitmiş oluyor tamam. Şadan koğuduma koşma olsa dedim. Nadağa bağlı ol. Nadar ağa, altın gelce bağıtlı olun. Bağıtlı yaşam. Koğudumuzda konuşlanadırma. Ne Nadarjan, aşugun sen batoy gatnaşyp bilmeýän Mähriban ağaň wa şadyrdy, olam sana iň gowardylaryny ýollaýandyr. Özüm etirýän o arzuwlardan bolýarmy? Kabul edýäňa? Janyň sag bolsun, batolyň batly ýaşaňynda asowgatlar gatar kyn goşury bermeli. Biziň oşelli toýumyzyň iň bir owadan prototlaryny glan edýäs. Ýagny
Edil hemmemize ma'lum bolşýaly bir daşol diýilende bir şeýlerek däpde sur var, ýani toýly günde ýaşlarymyň ak balklarynyň şanly toý şampanlarynyň hemde süýjülük tortunyň dadiýalary. Şonuň üçin häzir şanlaryň bähwan klasda şolaşýaryn ýaşlarymyň ýana şariýat bagyt şampanlarynyň hemde süýjülük tortunyň dağıtmaklaryny haýyş edýäs. Elbetde yigitlere toý şampanlaryny açarlar, ähli klasda şolaşýaryn süýjülük tortunyň dağıdarlar. Ýaşlarym süýjülük tortunyň ýana şariýat bähwan ýaşlarymyň akşamky dabarasynyň iň bir ajaýyp owadan süýjü burdatlary dowam edýär. Anem bir klasda şolaşýar yigit gyýdar bir jem bolalýar, mümkin bolsa ýaşlarymyň ýanyna haýyş edýär. Owadan burdatlarda toy şampanlar hemde süýjülük tortury sedin paýynda düşýär. Atoylu günde şanlaryň bähwan klasda şolaşýary atoy şampanlarynyň hemde süýjülük tortunyň dadiýan şalary biz dawramynyň süýgü temasyndan toýmuzy süýgü setirleri bilen dowam edýär. Seni söýdüm. Söýüp bir gez beýgendim. Seni söýdüm. Has giňeli bu dünýä. Öz ýeňle sıkılma gadaply boldum. Öz durmuş şordyma indi düşünýär. Adamlara has sınavma garadym. Ýeňiş bilen tamam boldy gözlegim. Kıyın pırsadım medet verdi kalbama. Jadyrga senin insan gözlerim. Kim meni? Jogap tapman şu günlere seni. Seni söýüp kimligimi bildim meni. Yeňil gopdum başymyň aky öýmedim. Diýdim. Ejir. Bu dünýäde söýmedim. Seni söýüp göz ýetirdim bir dada. Kıyınçılık yok. Eziyetlik var dünyada. Seni söýüp dädiredim diýjekler. Ýöne bilen oda düşdüm ışgyndan. Söýüldimmi, söýülmedimmi biljekler. Şonda da köp saatdan geçdim ışgyndan. Kalbimden yer berip üşünim duýga. Käş atlandım. Käte ulaşdym gaýga. Ýöne gynanmadym begendim aýta. Tükenden şatlyga duşdym aşgynda. Gödýümsem sen bolup dursaň kerýanym. Maňa juda gerekligini bilýärmiň. Söýgü atly iň bir gözel dünýäniň mübarek kapsyny açdym aşgynda. Yürekde ot yaktım yanıp durdu ulap. Ayırında sergezdan en şeýle gowrap. Käte içim musup kä yürekle ulap. Kä tolgunup. Kä köşeşdim aşgynda. Iň edil adamlarymyň biri sensiň. Umyt arzularymyň bary sensiň. Dogrusy ömrümiň manasy sensiň. Çektim budurmuşum keşfin aşkına. Minnettar köpsağmasına ödeyaz. Sen de klasda şolaşary aýygyt gyýdar şeýle owadan toýlarda birek-birekde duşmamydy bagtly günde beýik bir bardan biz sizi düşündirege diýäsinde hemme gudaly mehmanlarymyz hem ýaşlarymyň ýana şariýat hormatly gudalar bolmaly. Agyň tarapyndan da baramyza atnaşýan toýmyň ýedi mehmanlary. Hemmeňizi ýaşlarymyň ýana şariýat tiýdirek bolaly mümkin bolsa asylaly ýaşlarym bilen aramda giýjirek galyp geldiler. Elbetde wagtymyzdan tyşytadymyz bolar. Şonuň üçin hemme gudalar. Owadan burdatlarda sizi mehman ýaşlarymyň ýana şariýat. Ajaýyp burdatlarda Bant şampanlar hemde süýjülük tortury sizin paýynda düşýär. Ana hormatly täze geldime altyn geldiň hemme mehribanlary. Hemen şariýat owadan burdatlarda. Yürüp talep etmez artık bir dady.
Oňa senin birje ýylgyrşyň gerek. Jan aljy gözlerime bakanda utanyp aljyrap tolgonşyň gerek. Ine bir gün uzak menzili söküp baramda ýanyňa beginip döküp elleriň öpende dyýdyňa söküp zordan ellerme el berişiň gerek. Soňra ýarym bilen aýlansak baga saçlyň oğsun atsa nädik şemala şonda söýgüsede gelse de bana menin söýýän diýip dillenşiň gerek. Karama iyilere sağa hem solo. Yürekler ısınışta kıyınçılık yoga. Öňümizde garaşýan şol bagty ýolu men bilen bile ýollanşyň gerek. Toý güni şol ýany kurtan aty. Öýmediň töründe ornuňy tutup, ykbalyny meniň ykbalyma şatyp bile ömür ýolu yol koyuşum gerek. Ana budalar baraýyn sizden mümkin bolsa haýş edýäs. Mehman ýaşlarymyň ýana şaryas. Toy şampanlary, şeýle süýjülük tortary size garaşýar. Budalar bilen birlikde ähli toy eýelerini hem ýaşlarymyň ýana şaryas. Hormatly Baýjanowylaryň maşgala agdalary. Hayratynam bayram maýaga şeýle de gudruq gelejäni hem ýaşlarymyň ýany goraýrak şaryýan soňadan produktlarda mehman ýaşlarymyň ellerinden o süýjülük tortunda atmaklaryny haýyş edýär. Aýakly toy eýeleri, hormatly udalar we şeýle de hormatly Nazarjanyň mehman agalary, gelejeleri, daýlar, daýdalary hem bäňiz bar bermeli. Oňadan produktlaryň atyna garaşýar. Aýratynam hormatly Nazarjanyň mehman kursaş ýollaşary, atydym şaryýas mehman ýaşlarymyň ýanyna Aman şampanlardan hem süýjülük tortuny dağıtmaklaryny haýyş edýäs. Lan hemme kursaşlary sizden baraýyn mümkin bolsa. Ýady düşüp bir mendile ýeten soňa. Ýetiren dağıtlaryň ýydyňdan gözle. Perdenden ýetişip ata bolan soň Ağrı oğul doyduğundan gözle. Yaşa yaşını kalbinde beslep, kanatın gecir mi uşkunun teslep. Ağzınım galayma köp sadı islep, berekedi önküce adından gözle. Öyümne kadar olma şahirin başıyın, ölün son güleler gımmadı yaşayın. Toya çağırmasa dul değişir komşuyum, günahını ondan del, ödünür dedi. Sen yumak ol, il gün sana ilk olsa, yaxşı görünür, her bir dağıtta çek olsa, köpçülükte ağrıyın yok olsa, sözümden, şengenden, sağlımdan gözle. Anäsli toy eýeleri, sizem ýaşlarymyň ýanyna goraýrak şaryýas. Produktörünü, Nazarjanyň hemme ýakynyň zallary, kursdaşlary. Süýjülük tortundan dağıtsaňyz, owadan produktörde. Olar abaň şampanlardan hemme süýjülük tortundan daýan şahlary biz dawramyz garaşmadan dowam edýäs. Aýdym zadyň owaty geçirýäs. Dawra gatnaşýan hemme mihmanlarymyzy Atans meýdançamyzda görmek isleýäs. Bugun özüniň täzeliklere baý repertuarynyň ornalan joşgul aýdym zalary bilen siziň hyzmatyňyzda bolýan biziň söýgüli aýdymçymyz Süleyman Jumaşew dawran dowam edende. Süleyman, şu ýerde ýürüýte ýigitlere haýyş edýän mümkin bolsa şadyrdyň mehman dostlary bar ekeni. Şolar üçin ilkinji aýdymlary ýerine ýetirip ber mümkin bolsa hormat sizden başlyna. Dowam edýäs owadan aýdymlar siz üçin.
çok olmaz. Söyle bana ey sanam, kim ne sever yar sen? Ana göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ana göz gel beri, hey, kara göz gel beri. Kamatine bende dur, bağlara sen bir oha. Lelele bir reş gidin, bunşayrur bağırkan. Çünkü semet seni de, kansa yüzün gül paşa. Nalesın eyler huzur, bülbül bırkanıma. Söyle bana ey sanam, kim ne sever yar sen? Ana göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ana göz gel beri, hey, ana göz gel beri. İşin arzum değildi, seni sevip yürermen. Hayalimden bir kuşman da özünü bilermen. Kamımda alım var ki, ben özünden çilermen. Limana maşretinden, kötüde yanarman. Söyle bana etsenem, kim ne sever yarısan? Ana göz boy boy, kara göz boy boy. Ana göz boy boy boy, kara göz boy boy. Bir gece aylandım ömür mükeffet öyer. Hamra kıyaldaşı sen barca olursan daha. Sensin gönül baharı, içkiyim odada. Açsam yürekte varım, oynaşıyoruz başkaça. Ama göz bak, bana bak bak. Kimle sever yar sen? Ana göz boy boy, kara göz boy boy. Kara göz boy boy boy, kara göz boy boy. Elleri ince, saçları sürme, gözleri akı. Ceylan gibi kıza bak. Elleri ince, saçları sürme, gözleri akı. Ceylan gibi kıza bak. Bak bak, ellere bak, enler yanak, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Bak bak, ellere bak, enler yanak, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Hadi bir iki. Gözlerime, sözlerim nazik, lebler kiraz. Kıza bak, kıza bak, kıza bak. Yüzlerime, sözlerim nazik, lebler kiraz. Ah, anasının kızı şu. Bak bak, ellere bak, enler yanak, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Bak bak, ellere bak, enler yanak, yüzlere bak. Yak yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Umudar
maşallah. Bak bak ellere bak, emla yanak yüzlere bak. Yak yak gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Seni de onu da bilecek, Hamdedeli ifade bilecek. Şoğundur yüreğe, Mutala kıymılaya hemme. Çekinme de gel senin boşolar, öğün aç bu gece. Sezi feyer yüreğim buyurdu bu gece, bu fırsat yine de. Gerek de çağır beni de, seni de onu da bilecek. Hamdedeli ifade bilecek. Şoğundur yüreğe, Mutala kıymılaya hemme. Çekinme de gel senin boşolar, öğün aç bu gece. Yürü tanrı yanına, sizi çağır yatağında. Her konuda benden. Hey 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 hey, hey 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 hey. Kandileli ifade bilecek, şoğundur yüreğe. Mutala kıymılaya hemme. Çekinme de gel senin boşolar, öğün aç bu gece. Sezi feyer yüreğim buyurdu bu gece, bu fırsat yine de. Gerek de çağır beni de, seni de onu da bil. Yürü tanrı yanına, sizi çağır yatağında. Her konuda benden. Hey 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 hey, hey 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 hey. Если нам скажут восьмую слышу, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб мне первого не скучать не пришлось, мы наколем, солим и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь пить. Ну как некрасиво лечиться одному, но лучше с коллективом выпить по чуть-чуть и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, до субботы еще. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Такой спартаков, полюбила, но никто. Играла любить этот, присмотрелась идиот.
Ястреб всех на престоле, если персик и рассол, будем мы сейчас гулять, наливай пиво. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, чувствую я дырки загуляю, до субботы точно. Хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, чувствую я дырки загуляю, ой, загуляю. Spasiba hemme tanz edenler canına sağ olsun. Oynan tanslarınız hem atoylarınızdan etsin. Mıdama şeyle törde şadiyan tanz etli bizim kervilerimize miyeser etsin. Şimdi edil adamlar, hürmet mehmanlar, aydım sazın atansın doyma yok yönü, vaktim şekli elbette. Yaşarımızın akşamkı davarasına berilen vakti mahırlap var yar. Şimdi davaran ahırını arzu aydıp bilmedik mehrivan ecekesi avadan mardiydiler yürütü takma şariyaz. Mehrivan ecekesi avadan ovadan buradaktörde in füyücü arzuları yaşarı yollasanız ana onların arzularından sonra davaramızı resmi taydın dədimi ayağa cemlep verir. Şunun için hürmetli mehrivan yediğim ecekelerinin adından arzu ayşaklar var olsa geri vermeli ovadan buradaktörde oğudun o arzuları yaşarı yollasanız yerlikli olar. Var mı? Mehrivan ezekelerinin adından arzu ayşaklar var olsa toyun mikrofonu uniformatör bilen Sedan araşyar ayratinam mehrivan ezekesi avadan deydiler. Bağıt toyun toylayan mehrivan yaşarmıdın bağıtını oynayan Nazarcan'ın yakın insanları. Onda eceketi avadan yok olsa hormatlanayan silanayan dədama yağanı uniformatör bilen bilen sarfamdının öz aranı toyumuzun mikrofonu şariyaz. Davaran ahırında yaşarmıdın ağ bağıtlarının şanına ağ arzuları yollap aşolsana davara katlaşan mehmanlara toy eylerinin adından özünün minnettarlık arzularını beyan edip şun ki davralaşımım resmi yağdaydı cennet bir döşeğini. Dədama yağı sahnamıza hoş gördük diyen sağım toylar kutlu mərək olsun yaşarım bağıt olsunlar. Başını. Assalamualaikum hormatly mehmanlarım, aşığın bayram ayiniminin onun yaş toyu geldiğini otu, oybular bağıtlı olsun,
gelecekte iyile güne hizmetleri buyursun. Gelecek jollar artık toylarına da oturmak hemmemden meyetler ettin. Şunu al toyları hemmemden öýüňizde boluversin. Ne şunun bilen gelellerinize sağ olun. Öýüňizde toy bolsun. Ha, o da senem gep. Mehmanlar, adam doğanım, gelinim bağıtlı ol. Ben de daha bağıtımı hiç açan bitiremedim. Bunu yapıp yaşadım. Kaynaneme kaynatama en müdahım bir yemşaklıktan hizmet ettim. Köp sağ olsun aydiyaz. Hem aydının ardular hasır olsun, canınız sağ olsun. Onun amidi adamlar ine şunun bilen yaşlarımızın akşamkı davrasını geçirip götürýäs. Sözümüzün ahyrynda bizi şeýle eşereti zamanında yaşadıyan Mehriban emne kahraman arkadamızın janynyň sağ bolmagy, atutuyan tutum işlerinin hem işe ruwaşgyry we sen meni bagtly güne beýik bir bardan dilek edip, asydyň bilen özüňe bilýän şonum ýerine ýetirdim. Ana ondan soňra türkmenim işte paýdym bilen yaşlarymyzy durmuş ýolunda bagat ýolundalar Süleymanjan. Ana alar gelen sakla gözüň maktagy barny, toýma ahyryndaky näşe Yigit kıydar haşir ya, oğlum prototörde. Süleyman, Şamran şagirdin dediler, oğlum raydım haşir yani, onu mayda değildi mikrofonda. Hani, nadar zangel da mümkün olsa, saylan yarın bilen birlikte sahna şahriyas, Evropollardan gelip yeten dep yönü o yurtadını aqıydara değişekeni, yönü bize tügülüme yigitlerim var. Aşonun üçün hem de Yigit kıydarım yaşlarımızın arka tarafına şahriyas, soğudan prototörde asuratı soň düşüyorum o bine, pena foto studiyası tap, navaran ağzına şerlesinin olmatımızı. Hani gelayda mümkün olsa, yaşları sahna şahriyas, haşir ya, soğudan prototörde bir yaşları yol veriliyinle mümkün olsa. Hani gülüvam olsa, gülüm yaşların ellerine verili, bir yerimizde bir şeylere aram var, yani toylu günlerinden obadan gülçemeni kim kapsa indik gerek, anşon toy etme gerekmiş diye yerler görelim, şunun için. Kolayrak gelay, nadarcan mümkün olsa. Az kolayrak şahriyat seni. Hani da aramızdaki öylülmedik yigitler, durmuşa çıkmadık kıydar, asydan mehman yaşlarımızın arka tarafına şahriyaz. Bugün şanadarcanın durmuş toyunda hemmemiz bilelikte bağıtımız seni yaz. Görülüyün gündeki toy etmeli kimin paylaşıyor kan. Anemme yigitler kıyızları geçivermeli. Nadar, gülün kurbağımı özüm bana. Nadarın gülü var yönü zınıp olan aktanı. Orada mı? Az kulara şahriyasın kim olsa haşir ya. Soğudan prototlarda. Az kolayrak gelmeli, nadarcan. Kim olsa? Anemme yigit kıydar tayin mi? Sizden geçeliyin mümkün olsa. Oğudan prototörde. Gülüm geliyor hadir yürütü mağazinden satın alıp gelecek dediler. Yaşlar için. Nadarın toyda soğuk deyip. Seçki olsa da oluyor o. Bu var aram yom. Bunu vermeli eliyle dadı. Adır da varamızın ahırındaki yengir yattan çıkmacak oğudun prototlar olur. Şunun için gül var olsa bir yaşları verelim. Eğer de gül yok olsa ortada alma var. Şunumuzun plan kadar. Karışmadan devam edelim mi? Mümkün olsa. Bu dünyanın şahtığına qardıp, bu dünyanın toylarını toylalayam. Bu dünyanın gam gününü gördüp, toylarını yertilere koymalayam. Toyları köp olsun olu silimde, adım toyum bilen jahana da olsana. Şahat güller insanın berentligidir. Toy tutun şalaca bakana bolsa. Şimdi gülüme geldi, gülüm gelmese kıyın oldu, zıngması bir kıyın olmasın Allah'can. Tayin mi? Üç düğünde zıngmalıyonu bolya mı? Bir, iki yarım, üç, bravo. Gül kapanışı bir el sarpalayın mı? Ha, şey diyez. Canına sağ olsun.
Nazarjan bagtly bolun. Nem dagaramyz jemleýäs, hoş sag bolan, saglykda ýaşaň. Türkmeniň güçlük daýdymdan ýaşarmydy. Durmuş ýol nury diýäs. Odan yaşamını az bolsun. Nazarjan bagtly bol, hoş geldiniz. Can sağ olun. Joyly keleli. Yerlerim varalmalı da Oğlum kazanmalı Hasan sesimim dalada Gel Ayçeri gel Bizlere gel Bize dans edenlere Şartlan yanları Hiç kime hergeder Vermeyenlere Dans edip bilmeyenlere Konu yandı da Ödünü kapsaya Bu aydımı ne kapan Övgütün tapaya Haydi ver mavi tapan Şokuzun şağalan Lan kitabın yakın Eşli dans edip başlaya Anırda yatan Bu tarafa seyret Bau bau Bunlara göre Tau tau Bari bir devlet Tau tau Sizi hırgelir Bari bau Ve dar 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 Smoke on the dar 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 Smoke on the dar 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 Dance on the dar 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 dar
sana mağa dar, yemeğin kural mağa dar, oğlum tansa mağa alsası kımım dalga dar. Gel, aytere gel, müjdere gel, bir de dans edyenlere, şartlan yanlere, hiç kime hergede, vermeyenlere, dans edip bilmeyenlere, konu yandızo, özüne kapsaya, bu aydınlığı de kapan, her gözün tapaya, haydi ver bana bir tapan, şokunu çağılan, lan kitabın yakın, eş tutan edip başlaya, anırda yatan, bu dansa seyret, bav, bav, bunlara gere, tav, tav, bari bir cere, sav, sav, titir şirkede, bay, bav, ne dar, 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 small from the dar, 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 small from the dar, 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 small from the dar, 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 dar. Sözüne geçirmedir karına. Gülüyorum onu katula katula, bir sözüne geçirmedir karına. Daha neye vermeden sobayı verme su. Ula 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 senlik verme yetme su. Ula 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 verme yetme su. Ne oldu sana, ne oldu beyler, ne oldu sana, ne oldu beyler. Nerede arkadaş güller gey, bir anda oldum benler gey. Ne oldu sana, ne oldu beyler, ne oldu sana, ne oldu beyler. Nerede arkadaş güller gey, bir anda oldum benler gey. Sözüne geçiremedir karına. Gülüyorum onunla katula katula, bir sözüne geçiremedir